Sefer radyýallahu anhu gürrüň berýär, bizde Jeňgi Handak boldy diýip. Jeňgi Handak diýýärleri şol kafirler ki Mekgede hemmesi desbiki etýärler, tamamy gabaýly arapda üýşýärler. Habary kimden almaly? Habary Ýahude Medineden almaly. Ýahude Medine üç tane taýfa bar şu Medinäň daş töwereginde. Benu Kaýnaka, Benu Nadir, Benu Kureýza. Bula da awwal Pygamber bilen äht edigdi. Ki biz seň aleýhiňe hisap etjekkäden. Emma etejikden jeňi handak boljak bolanda gitýärler kafirlara Mekgä baryp Käbäň syndan ýapyşyp bir-birine äht baglaşyp näme etmeli? Şu yslam dargatmalydan. Ola-da oň üstüne. Küllen araplar hatda arap mesihiler bilen gabat. Arap mesihiler bilen gabat, muşrikler bilen gabat, ýahudlar bilen gabat hemmesi üýşýärler Medinä gelip hemle etmeklikden. O Medinäň bir gapdaly hurmalyk diýýär. Bir gapdalynda daşlykmyşdyk bir çüntlik-çüntlik daşlar bar diýýär, at bir zat, düýe bir zatla geçibiljek ýer diýýär. Bir gapdaldaky özleri, Medinäň özi, o bir gapdalda açyk ýer, ştada Salman Farsi radiyallahu anhuň meşweresine görä, näme etmeli, näme etmeli, ýa Resulallah, biz öz wagtymyzda Eýranda handak gazýardyk diýip. Onam şondan handak gazýarlar. Ol okan bir çukur. Şeýle bir etek bir 4 metr, 4 metr medende, beýle palança metr, at zatçynyň ma böküp geçip bilmesi hewele gyn boljak. On bärsine gumy söýäp, agaç zatlary söýäp, şondan niýe şeýle bir daraň diýlen Hemme ýerden biziň äleyhimize diýýär, hemle etmän durlar. Habary kimden alyndy? Olar ki daşardan doful ha doful. Içerden munafyklar bar diýýär. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip, pygamberiň namaz okyp bilen adamlar şu kynçylyklar bilen adam saýlanýar. Eger jeňgi Ohad bolmasa, jeňgi Handak bolmasa, jeňgi Seffeýn bolmasa, jeňgi Nehrawan bolmasa, jeňgi Jemel bolmasa, Çyndan musulmanlar saýlanmaýar. Şu muşkilat hem ki şu jamada bar-a, şu meni sen saýlamadan şu kim çyny bilen? Kim kim içi jany bilen belli etýär şu. Adam saýlaýar. Oň şoň hakynda näme etmeli? Niýetini saplamaly we Allahdan istigamat dilemeli. Şondan diýär, Eçerdäki munafyklar da gelerdi ýa Resulallah, şeýle şeýle meň oglanym falan bolupdyr, onym beýle bolupdyr, munym şeýle bolupdyr. Tamam. Pygamber her kim ejaza ejaza bererdi. Gitjek bolsaň gidiber. Gitjek bolsaň gidiber. Ta-ta ahyr diýär, Şo diýýär, fakat biz birde 300 nefer bolup galdyk. Külli Medinede 300 nefer muhlis galypdy. 300 nefer muhlis. Galanlar her haýsy bir bahana sypdy diýýär. Otam şondan diýýär, bir gije gaty bir ýel ösüpdi. Bir ýel eke şu ada çenli şo jire gelen akdy, indi geljekä diýýär-de. Indi beter gaty ýel diýip aýtdy. Şijire bir garaňkylyk, gijäň gap-garaňkysy, bu jire bir çyragany ýok belli. Asyl eliň diýe, öz diýe, eliň diýe, öz eliň görüp bolan akdy. Gap-garaňkyçylyk. Pygamber Huda aleyhisselam şo garaňkyň içinde diýip bizden tahkyk ederdi. Kim bar, kim ýok, hal-ahwal näjire, näjire barmyň, ýokmyň? Şony Hezreti Huzeyfe radiyallahu anhu diýe, bir sowuk howa ýel ötüpdi, wes-weýrançylyk, elimde ýaragym-da ýok diýe, zenanamyň bir çadyry bardy, şo-da çadyrda men şu diz boýnuma ýetýä, şony geýip diýe, men diýe, otyrym diýe, digdenekläp diýe. Gitmeli-dä indi, pygamber ejaza bermedi gitmek diýe. Onsoň şondan ne pygamber şondan geldi diýe gapdalyma men adam baryny aňlap diýe, kim sen diýdi. Men Huzeyfe diýdim diýdi. Bir gadry sowuk digdenekläp otyp, şu göňe gala bilmedim diýip Pygamber hormatyna. Göňe oturyp bilmedim diýip. Ýa Resulallah men teýýar. Näme diýseň diýjek, o men diýen hiç zat diýip bilmedim. Onsoň şonda näme utanyp diýe ýere ýapyşdym diýe. Onsoň Pygamber şonda aýtdy diýe, tur diýdi. Näme ýa Resulallah? Tur git duşmandan habar al diýdi. Men bigadry gorkupdun, bigadry üstüne titinekläpdun, üşüme taýdan näme etjegimi bilemok, emma näme etmeli, pygamber şeý diýip dur-da. Näme diýmeli şu zada? Şolar musulmanlar şu kynçylyklar berdaş etdiler, ukudan galypdyrlar, keşe yslam maňa saňa ýetipdir. Şonda pygamber doga etdi, Allahumma ihfazhu min beýni ýedeýhi, ýa Rabbi Allah, şuny öňünden, we min halfi, yzyndan, we an ýemini, sagyndan, we an şimali, solundan, we min fawki, depesinden, we min tahti, eteginden, ýa Allah şuny gory diýdi. Pygamber doga etdi diýdi. Ugra diýdi, bar, Duşmandan habar al-da gel. Ýöne diýdi, hiç zat etme diýdi. Hiç kim vurmak, zat etmek hakyň ýok, fakat gör-de gaýt diýdi. Şonda ne men diýe, ugradym diýe, ugranym şo, Pygamber sallam dogasynyň berekedinden diýe, şu diýe barýan diýe, howam açylyp barýa, sowuk gel maňa gyzgyn ýer bot diýe diýe. Howam açylyp gitdi diýe küllen. Sowugy diýe küllen men esas etmedim. Gitdim geldim men sowuga esas etmedim diýe. Şonda ne men bardym diýe. Otam görsem diýe küllen aly tozan gijäň içinde lap tozan diýe wet weýran ýel ýagyn bir zat çadyrlary goparyp zyňýar diýe ýel. Om her ýerden herden öwrüliň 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 diýip diýe ýuwaş ýuwaş diýe bir göçmäň ugruna diýe. Abu Sufýan şol kafirlaň leşgeriniň külli başlyklary şo dada razyýallahu anhu iman getirsiz diýe şonda diýe bula diýe ot ýakypdyrlar diýe. Ot ýakypda diýýär, şo zady şeýle elini çoýup durla diýýär. Wagtda ellerini gyzyp arkasyna beýlesine süýkeýärler diýýär. Men-de bärden bardym, ol ho Ebu Sufýan dur, musulmanlaryň ullakan duşmany. Oky çykardym diýýär şundan. Bir ýaýa oklap bir göneledim diýýär. Gönämni şo boldy diýýär. Aýt diýýär, Pygamberimiz aýdan ýadyma düşdi. Kesen hiç kime zat diýmän, öwrül yzyňa. Oňam diýýär, muny diýýär, bagladym diýýär, jaýyna saldym diýýär. Oňam diýýär, şondan diýýär, bardym aňkylaň aralaryna, oňam bular aňladylar diýýär ki, biziň aramyzda jasusy bar. Şondan her kim öz gapdalyndakyny tutsun. Biziň aramyzda jasus bar diýdi. Men derrew gapdalyndakyny tutakalam diýýär, galdyrdym diýýär. Kim sen diýdim diýýär. Men falany-da, tanymaýaňmy diýdi diýýär oňa. Özi özüni bir forum olardan da üstünräk görkezipdir. Men falany-da, tanymaýaňmy meni? Onsoň şondan diýýär, sag-aman mundan galym bilen elden diýýär. Onsoň şondan çykyp gaýtdym diýýär. Bular indi göçüp ugradylar diýýär. Dargap barýarlar indi. Şondan diýýär, ýolda gelýärkäm diýýär, 20 atlyny gördüm diýýär. Hazreti Huzeýfe razyýallahu anh. Ýaşyl telleleri bar. Ýaşyl telleleri bar. Oňa ol aýtdy diýýär, şolaryň biri, başlygyňa aýt, Allah Taala duşmanlaryň işini töketdi. Gaýgysyz bolsun diýdi. Şonda pygamberyň ýanyna geldim diýýär. Görsem pygamber Hudaý aleyhisselam bir küleje çadyr bilen, çadyr bilen diýýär, küleje bir namaz okyp dur diýýär. Pygamber adaty şemişdik. Her muşkul düşse namaza mütewejje bolardy. Her muşkul düşse namaza mütewejje bolardy. O şu günde sünnet şo. Haýsy bir muşkul düşende iki rekat nefil namaz okyda, yzyndan hajat namaz dogasyny da bilseň beter mujarrep zat. Okyda sen ýalbar Allah Tagalaga, seň işiň Allah Tagala gümän etmenden dogrujak. Şonda pygamberyň ýanyna bardym. Oňam şeýle şeýle ýa Resulallah diýe men ýagdaýyny aýtdym diýe. Oňam şol jasusyň gürrüňini aýtdym ýa Resulallah tak ol guramaly ýeri geldi ýöne gurmadym diýende pygamber hem ýyljaryp güldi diýe şondan. Onsoň şondan ne pygamber ýatydy diýe. Men şoň gapdalynda ýatdym. Iki aýagyny pygamberyň gursagyma gytdym diýe da. Sowuklyk taýdan, muhabbet taýdan. O musulmandan bolsa şeýle sahabalar şular. Şu kynçylyklary şular berdaş edipdirler. Emma elhamdülillah bu gün gün biziň öz din ugrunda çeken zähmetimiziň mukabalynda kynçylyk näme? Şuja iki barmak dil. Başga edafa zat ýok. Kep aýtýarlar saňa. Onda fakat berdaş etmeli. Hiç edafa gürrüň ýok.